Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Şugun 2026-njy ýylyň 15 fevraly hepdeniňe meýişelme güni hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformanyň kanalyna. Hormatly izleyijiler, ine şugun biz Tohumyň ýanky Berdimuhammedowyň tohumynyň içindäki görüşde kim ýeňer? Serdar Berdimuhammedowmy ýa-da ýygyndar. Ine şu barada gürüňeder. Men gysga informasiýalar beren, şu informasiýalary videony paýlaşyň, kommentarda ýazyn, öz pikirlerinizi gynansaňam şuňky döwletimiz, geljegimiz şu ýaly Berdimuhammedowyň tohumynyň içindäki görüşe bagly. Gynansaňam. Ine şu zatlardan gitmek üçin şoň üçin biz demokratiýa geçmeli. Gelin ýanky bize gelen maglumatlara men size aýdyp bereýin. Serdar indi demokratiýa tarap ýuwaş-ýuwaş ýürejek boldy we Gurban Berdimuhammedow ondan gorkup tebe bütün sırtları açylar, bütün eden poklary açylar we Serdar aýyrmasak bolanok diýip pirwar ody taýýarlyk görüp öz gyzyny Oğlavat Atajanowyny getirip, Atabaýowany getirip we onuň ýeňenleri bilen, ýani öz ýeňenleri bilen şol pirwarda etjek bolýar, onuň üstü açyldy. DWT Halk Hereketi Serdar Berdimuhammedowa kömek etdi. Bir hepden içinde onuň işini görürdiler. Biz onu ýani halas etdik. Şol uly betbakçylykdan. Ine gyzy, Guranyň gyzy, Oğlavat Atajanow bizim çykyşymyzdan soň ýurtdan gaçyp gitdi. Londonmy, Paryjmy bir tarapy gaçyp gitdi. Ýurtda ýok. Şol biziň ýanky esas çykyşymyz. Serdar Berdimuhammedowy Gurban perwarat etjek bolýar diýip bir künden öňde çykyş etdik we şondan biziň ýanky çykyşymyzy eşitip gaçyp gitdi. Türkmenistanda çalışmalar dowam edýär we ýogurunyň aşagyna görüşler möwç alýar. Berdimuhammedowyň tohumynyň içinde görüş gatul möwç alýar. Ine kontrrazvedkaň başlygy häzir MKM ministri boldy. Täze. Öňkü Atagaraýewiň intek işiniň bellisi ýok. Ony jenaýada çekerlermi ýok. Meniň pikirimçe jenaýada çekerler. Serdar Berdimuhammedow egerde onu goýup ulansa, ol hop bolýar, onu basmasa bolmaýar. Diktator sistemanyň düzgün şeýle. Onu hökman basaýmaly, o dündepede göýgeräýmeli. Bolmasa Gurbanyň tarapy, ýagny abijinler möwç alyp muny ýene deýenler. Şoň üçin Serdar Berdimuhammedow şu zatlardan tertap bolmaly. Gurbanyň iň bet gyz dogany Gulnawat Döwletowa öldü diýip bize habar berdi. Öň rak keseli wady, şolny ardan çykdy diýip bize habarlar geldi. Şoň üçin ýaýrym berdi Gulnawatyň Gulnawat Döwletowa gyzynyň äriň dogany umum ýagdaý häzir kyn ýagdaýda. Ýaýrym berdi filan Begenç Gundok diýip ýanky obrona ministri ikisi garyndaş. Şoň üçin bular indi şu Gurbanyň topuryna degişli adamlar indi bir-biriniň telefonuna jaňa düşmän, duşup, gürleşip biz näme etmeli? Gurbanyň güýji gaçdy, öz ýegenlerini gorap bilenok biz näme etmeli diýip aljyrap ýörler. Ine Türkmenistan içinde Gurbanyň komandasy topory ýagny öňkü işlän wagty goýan adamlary bilen Serdar täzeçe ýa olar aýryp täze adamlar getirip başlady. Şonu etmedik bolsa Serdaryň işini görürdiler bular. Gurbanyň bulara ýagny intek sesinizi çykarmaň, imsim oturuň, men özüm problema çözüp beren diýip ýanky aýtdy. Ýegenlerine de toparyna da şey diýär. Indi ýegenler bardy gurulmasak, Serdar ýegenleri ýeňmese, ýegenler Gurbanyň Serdar ýeňer. Hökman. Sebäbi prezident ýanky post bul Türkmenistanyň içinde prezident respublika bolan soň uly möçberli haklaryň bolan soň ine şol klüçowy post, ýani esasy post bolupdy. Ine şuny häzir ýegenler alsa, ýa Serdar saklap bilse, kim şonu saklasa, ine şoň güýji bar. Sebäbi Gurbanyň dikkiden zady, Niýazowyň dikkiden zady, parlamentam ýa meclisem, suwutlarym, kadetlerim hiç zat prezident şonuň haklaryny alyp prezidentska respublika, usilny prezidentska respublikany ýasady. Konstitusiýany bir näçe edip üýtgürip, indi şoňa öz ogluny oýanna, öz oglunyň güýji onkudan köp boldy. Şoň üçin şu posta görüş gidip dur, intek dol Serdar ýeňenok, Serdar düşmanlaryny birga aýyrmasa ýeňmeýär. Ýegenleriň marketleri Serdar hökman ýegenleriň finansyny aýyrmaly. Ol näme? Ýegenleriň marketleri.
ve biznes howpatsyna kim şolar bilen işleşen bolsa şolardan eliňizi çekin diýip men maslahat berýär ya olar häzir garşy uly ýürüşler ediler. Ýegenleriň firmalar we marketlary Gülzemin, Bahtiýarlyk Sowda Merkezi, Berkarar Sowda Merkezi, Täze Market, Akula firma, Täze Gul Market we ýa-ni şol marketlerde hemme abarotlaryny edýärler. Ýagny ol abarotlaryň bir bölegi. Ine şonu Serdar Berdimuhammedow aýyrmasa, hop elmi dama Serdar Berdimuhammedowyň kellesiniň üstünde dur. O ýa-ni hiç şeýle variant ýok, şunu aýyrmaly. Firmalaryny yapıp öýlerini Dubaýa ýa başga döwlete goýup Türkmenistany çykarmaly. Başgalaty ýok bolmasa bular beýleki Gurbanlyň goýun çinovniklary ýa-ni ministrlaryň ornatmaklaryna täsirler barda periwarot edip bilýärler. Gatan satýarlar. Ine Nazar Rejepow we onuň oğullarynyň ýa-ni Şamrat we Haçymradyň firmanyň üstüne hop geldi. Diňe ollal ýegenleriň goýun adamlar ama, Gurbanlyň goýun adamlar ama ve ýegenleriň hökümete goýun adamlar bar. Ine mysal üçin Harbi institutynyň rektory Şamrat Anna Meredich Amanow ýegenleriň garnaşy. Şolary ýegenler ýa-ni gorapdyr we aýdanyetdir. Ine şol kökü bilen Gurbanlyň toporuny Serdar Berdimuhammedow aýyrmasa ol utular. Görüşüň düzgün şeýle. Ine Raşid Meredow we Gurbanly hakynda men gülüňersem, Gurbanly Raşid Meredow çagyryp ýa-ki bilen gilin görüşýär. Inni bular telefona görüşen Serdar Berdimuhammedow emme dogonuň adaşlaryny illa aýtada kakatyny dinlemeli we oňa liçne daklad etmeli diýip habar berdi. Inni Gurbanly Berdimuhammedow hiç bilen telefona görüşen ok we öňkü şoň topara telefona görüşen ok. Diňe birekden duşa. Ine soňky duşukda Gurbanly Raşid Meredow'a diýär. Sen ortalara çykdy. Serdara basışlar ettirmesen, seňem meňem ýegenlerimiň işini görýärler. Bize gaty kyn bol. Bu alyp barýar Serdar. Men aýdanymy edenok diýip ýa-ni gurulýar. Şoň üçin ine Serdar Berdimuhammedow Raşid Meredow aýyrmasa o orsiýetden hop elmi dama bolar. Men öňe aýdýarym Türkmenistanyň prezidentiňe bir toparda da bagly. Prezidenti Rossiýa bagly. Hop gelýärden öňüm koloniýasy bolup galdyk we Gurbanly dol boýunegdi, watan dönügi, dol ortalara boýunegdi. İkinci tarapy Türkiýanyň batyşy, üçüncü Hytaýyň başy, dördüncü halkyň batyşy, beşinci periwarot. Şo ýa-ni şul alamatlar, şul prezident postuna hoplary Serdar egerde ýuwaş-ýuwaşdan aýyrmasa elmi da hopun aşagyna bolar. Muňa bir ýiti siýasatçy bolmasaň şu meseleleri çöp bolanok. Serdaram ýeközi. ýa-ni Muhammed Hıdyrova ynanýan bolsa, olam ony aýyrjak bolup öz plany çekýär. Inanyň diktator döwletde her kim prezident boljak bolýar. Her kim ýagny prezident aljak bolýar. Sen ýanyna eňleşiň bolsun, beýlek bolsun, ol dwarsowy görüş diýär, ýa-ni köşkünçinak görüş. İstenik vice-premier, istenik kabinet ministriniň başlygy, istenik ministr sen garşydaşyň. Ne ünsüň. Gurbanly ýöneki ministr we vice-premier nemäni awlap, Niýazow awlap, türkmen maşy statusyny alan, onu awlap, öldürüp ýerine geldi. Mejlisiň başlygy gelmeli bolup, onu kim seredýär? Onu mejlisiň başlygyny tutturup 5 ýyl batdylar şonda. 3 günde, gysga wagtda. Indi Gurbanly Gazagstanda ýaşaýan Ýewrasiýa bankynyň berilen kardy berilen Türkmenistanyň kardy berilen 20 milliard pulunyň 10 milliardyny oglady. Indi şoň üstsaççylar diýip, ýa-ni bul gaty tögünt diýär. Kim şonu media ýetirdi, kim açdy, näme şonu media ýetirdiňiz diýip, ýa-ni DWT söýýär we Azatlyk radio söýýär, ýa-ni aktivistler söýýär. Ine şoň 10 milliardy gyýdy bilen ýa-ni oğluna bat Atajanow bilen oğurladylar. Harit getirýär satyp Gazagstana geçip Gazagstanyň üstünden ýa-ni oğurladylar. Şu wagt aktivistler maglumat çyksa şonu durman idarlaýarlar. Şonuň üçin hormatly watandaşlar, iýleşler, näme nägelikleriniz bolsa, näme erwet ýagdaýlar Türkmenistanda bolsa bize berin, biz onu mass mediada aýdyp hökümetiň häzirki
yani görüşün içinde hükümet halktan orkya tesir edip onu şol kemçilikleri düzüp bilýär. Şoň üçin kyn görmände TikTok oýun, ýollaryňyzy, köçeleриňizi, rekeşleriňizi, kanallaryňyzy, howuzlaryňyzy, balnisalarňyzy, ýa-ni sosial problemaňyzy, iş ýokmy, iş soraň, häkimlik siziň gürrüňdeş kommunikasiýon, ýa-ni garşydaşyňyz häkimlikdir. Häkimler prezidentiň wekilleridir. Barın şo ýerde we talap edin. Eden okmy? Awtobuslap köşke barňda Serdar Berdimuhammedowa aýdym. Siz hükümete garşy görüşýäňiz ok. Siz paraxor, kezzap, gurbanlyň goýun çinowniklaryna garşy görüşýäňiz. Şoň üçin Serdara kömek edýäňiz. Köşke gün barmaly. Çekinmediler. Etrek, Gyzylarbat, Esenguly, bu tarapy Taxtabazar, o tarapy Könürgenç, bu tarapy Kerki, hemmeler Balkanyň adamlary, Ahalyň, Daşowudyň, Libabyň, Maryň adamlary her kim köşke barmaly. Egerde bir kanun sizi dogun garnaşyňyz batan bolsa, bir kanun ýagdaýda emleňiz alan bolsaňyz, ýa-da öz owaňyzy düzeltjek bolsaňyz, ine size açyk linia Serdar Berdimuhammedow gün köşküne barmaly. Inni biz Serdar Berdimuhammedowa bir teklip berjek bolýar DWT Halk Hereketinden. Şu günü bizim vatandaşlarımızın pasport meselesi gatar. Eger siz hakyky reforma etjek bolsaňyz, ine biz size teklip berýär. Şunu Türkmenistanyň içindäki adamlar teklip berdi, biz şunu ýöne gaýtalýar size. Siz MİT'den, migrasiýadan we prokuraturadan her ýa-ni organdan bir adam goýup, 3 adam ýasap, 4 etmeliler, juwd etmeliler, täg etmeli. Olara eline aparat vermeli, pasport berýän aparaty we Germaniýa uratmaly. Şo ýerde 3 gün işlemeliler, onu ýa-ni hem ýere jar etmeli. 3 günne gelýäňiz gelin pasportlaryňyzy ödýär. Ýa hem ýerde bizde aparat ýok, biz pasport berbilemiz ýok diýip. Ine şo pasportlar Germaniýada 3 gün berseňiz, Belgiýede 3 gün berseňiz, öz ilçihanamyzda, Fransada 3 gün berseňiz, Ýewropany bir aýda aýlanyp bolýar. 3 gün. O bir aýam da bir 15 günne. Amerika wagt gaýdarlar. O ýerde bir 3 günne paýlarlar. Ortaýda wagt gaýdarlar. Ortaýda 3 günne paýlarlar. Ýa-ni Türkiýe bararlar. Şeýdip biz halkyň agyr ýagdaýyny, ýa-ni illegal ýagdaýyny, kynçylyk görýän ýagdaýyny düzeltip bilýär. Ine şu size teklip konsuluklar bizde aparat ýok, biz etjekle diye. Her adamı Türkmenistanyň eltenden 3 adamjygy, ýa-ni MİT'den, migrasiýadan, prokuraturadan goşup goýarsyň, 4-nji MHM'den goşup, birden polisden olsaňyz 5 bolýar. Ondan goşup 5 adam bir komanda bolup, eline aparat berip, eline jurnallar berip, pasportlar berýärli, ol aýlanyp, dünýäni aýlanyp bizim vatandaşlarymyzyň kyn ýagdaýyny çözüp bilýärler. O kyn ýagdaýy vatandaşlarymyz düretmedi. O kyn ýagdaýy Gurbanowyň kezzap hökümet düretdi. Raşid Meradowyň biznesi şeýdip ondan durup bilýär. Şo kemçilikleri eger Raşid Meradow düretse onam iştirak bilýär. Ine halka tarap bir gowy ädim biz hödürledik. Indi ýene bir ýagny 60 adam eýem TikTokda görýär. Salam aleykum hormatly izleýişler. Paýlaşyň efiri. Indi men videomy aşağından bir Hasan Ahmedi diýip bir adam комментарий ýazdy. Мрада, что случилось? Почему начали хвалить Сердара, шайтана? Он что-то обещал вам? Ярлакчылар, yok, вы давно живете в Европе, а мыслите как пустынный туркмен. Мы всегда думали, что вы надежный человек. Сколько бы ни корми волка, все равно смотрит лес, где бы ни жил туркмен, все равно туркменчилик превалирует. Şunu adama men cevap verecek. Hasan Ahmedi. Уважаемый Хасан Ахмеди, я туркмен был, буду и умру туркменом. Это в моих генах. Это не значит, что я вот мыслю как пустынный туркмен. У меня собрано несколько культур. Туркменская, русская, европейская, французская, американская. Много культур собраны. Я многонациональный, векторный человек. Поэтому для меня принципиально важно человеческие ценности. Будь человеком, уважай его права и уважай справедливость. Вот это принцип моей жизни. Где бы я ни был, что бы я ни делал. Восточное единоборство. Выступаю перед вами, политикой занимаюсь, в жизни, семьей, неважно. Поэтому мы принцип свой не теряем. Но в сегодняшней ситуации, когда народ мучается, народ не может встать, мы хотим перемен.
И эти перемены сегодня, если они зависят от Сердара, как говорится, шайтана, пусть от него зависит, пусть он сделает это. Это не значит, мы его поддерживаем и мы стали командой Сердара. Нет. Это значит, мы как народ к нему обращаемся и говорим, перейдите на нашу сторону. Посмотрите, в Сирии был один террорист. Он участвовал в всяких религиозных террористических организациях. Потом он передумал, перешел на освободительное движение. Потом он победил этого Башара Асада и стал президентом. Любой человек может быть мерзавцем, подонком, но в какой-то момент, не со всеми, он может перевернуться и стать нормальным человеком, понять жизнь. Для этого должно произойти какое-то событие, как переворот, который хотел организовать отец Сердара Бердымухамедова. Сердар Бердымухамедов увидел, кто такой его отец и что такое Тохум Бердымухамедовой. Поэтому мы всегда должны идти мирным путем. Мы предложение сделали Сердару перейти на сторону народа. Я не думаю, что он перейдет. Он не глупый человек, но есть 30% шанс, что он перейдет, 70% шанса, что он обманет, как его отец, сделает мелкие косметические реформы, сошьется вместо России с Эрдоганом, будет подлизываться к Европе и выстроит своих людей везде и сделает новую диктаторскую систему. Поэтому у меня такое ощущение, что он на это предложение не пойдет, но мы, как оппозиция, обязательно должны сделать это предложение. Мы, как оппозиция, обязательно разумно должны двигаться. Нам не нужны жертвы, нам не нужны крови. Мы должны этот переходный период минимальной кровью сделать. Я понимаю, вы скажете, без войны не получится, без борьбы не получится, без смерти не получится. Да, но надо стараться избежать, потому что ни одна потерянная жизнь не стоит всех богатств Туркменистана. Не забывайте это. Поэтому вот мы выбрали такой момент. Это не мое решение, это решение президиума ДВТ. Мы инициаторами вышли, мы давно это планировали, что в какой-то момент, когда интересы сына, отца не сойдутся, пойдет переворот, мы это предложение сделаем Сердару Бердымухамедову. Если он умный человек, если он разумно, если он хочет себя видеть политиком, стратегом, войти в историю не как коррупционер, не как мерзавец, а нормальный гражданин своей страны, чтобы его имя везде восхваляли, вспоминали. И, возможно, он дойдет до 29 года президентского срока и продлит свой срок, тогда он должен вот этот путь, который мы предложили, избрать. Мы никому не подлизываемся, мы достойно живем в Европе, будем жить. И если мы в страну зайдем, мы достойно себя будем держать. Вы не волнуйтесь за это. Вот на этом я свое краткое выступление заканчиваю. Хорматли илешер, шнумен мен өр гыйсха чыкшым торян, инник кеплешкелер челли хош сау болуң. Biz häzirki Türkmenistan'ın içinde burk geçen yani çalt yağdayda hukuklu halka ve hukuklu yegenlere, hukuklu kurban olan ve hukuklu serdara ve hukuklu yani чиновниклара yağdayları beyan eder ve sizi haberdar edip durur. Bizim bilen haberlaşın ine men görkezgen ine şu yerde men telefonlarım, Telegram adresim var. Mağa жаңы döwletler hem Telegram'da hem WhatsApp'ta. Eger siz WhatsApp'tan Türkmenistan'a жаңы etseniz, bir tarafı Avropa bolsa, yani emhime dinläýän ok. Arhin bolayın. Eger siz Telegram'da жаңы etseniz, onu da dinläýän ok. Telegram'da maňa materiallar urup bilýäňiz, yani habarlar berip bilýäňiz. Entek biz korrupsiýonlar barda çykyşlar dowam eder, Owdun depe dowam eder. Raşid Meredov, ornagy geldi Meredov. Yani Raşid Meredov'un intiharda biz aýdar, ol kezzap, dogunu bilen edýän Türkmenistanda ziýanyny biz aýdyp geçer. Türkmen halkyna garşy iksan kezzap, orta satylan kezzaplaryň entek işini biz öňde açar. Hoş sag bolun, indi kepleşik görüşeli.